there is ve there are ulanıp sözlem düzmeni öwreneriz. İngiliz dilinde nädip meselem kitapxanada kitaplar we o ýerde go owadan öýler we ýa-da sunkamda 5-6 tane ruçka we ýani bir ýerde bir zat bar diýip nädip aýtmaly İngiliz dilinde. Belki diýipler ki have ulanmaly diýip. Have dogry olan bar diýip terjime edilýär. Ýöne ol birazajyk başgaral. Bu barada enlik sapaklarda seredip. Ýöne häzir biz näme öňsüňizde bermeli? Häzir biz bir ýerde bir zat bar diýen constructiona seretmeli. Yani sizin maksadyňyz diňe baglygyny görkezmek dälen, bir zadyň bir ýerde baglygyny görkezmek. Okay? Ine meselem seredin kitapxanada talyplar bar. Nirede kim bar? Okay? Birinji bilen türkmen dilinde biz nirede soň kim ýa-da näme iň soňunda bar söz ulanýar. Okay? Ýa-da meselem gapçygymda nirede pul näme bar. Right? İngiliz dilinde bolsa ba näme ýa-da kim iň soňunda nirede diýersiň. Yani tersine öwrersiňiz. Ve size şu bar diýip İngiliz dilinde there is ve there are çykyş eder. Okay? Aýdylşyna öňs beriň. They is del ýa-da they are del. There is and there are. There is and there are. Okay? Sizde ona there is ve there are bar diýip çykyş etýän bolsa, siz köplükde there are ulanýaňyz, birlikde there is ulanýaňyz. Indi türkmen dilinde nirede kim bar bolsa, İngiliz dilinde bar kim ýa-da näme iň soňunda nirede. Ona ba näme ýa-da kim ba, ondan soň nirede baglygyny görkezýäňiz. Ona men talyplar köplükde bolan üçin bar sözi there are diýip alýan. There are inni kim ba talyplar students. Nirede ba kitapxanada in the library. Okay? There are students in the library. Kitapxanada studentlar ba. Gördüňizmi? İlki bilen ba, kim ba, nirede ba. Şu struktura boýunça etdim. Edil buňa da seredeliň. Gapçygymda pul ba. Bar öňe alýar, pul birlikde bolan üçin there is ulanýar. Görünen öýtgen, markerim çalışayın. There is pul, money, nirede ba? In my wallet. Gapçygymda. In my wallet, you see? There is ba, näme ba? Money, nirede ba? In my wallet. Okay? There is money in my wallet. Ona there is bilen there are bir ýerde bir zat baglygyny görkezmek üçin ulanylýar. Meselem, kellämde müň pikir bar, sunkamda bir giden depterler bar. Şu bir ýerde bir zat görkeziňizde, ýani men ne bar diýemok ýa-da sen ne bar diýemok. Umuman bir ýerde baglygyny görkezýän şoň. Şu ýagdaýda there is ýa-da there are ulanýar. Okay? Geliň ine bolsa kiçirak barlyk edeliň. Meselem seredin. There gap books on the table, right? Stolun üstüne kitaplar bar diýmeli. Sizde books bolany üçin, yani köplükde dur. There is diýersiňizmi ýa-da there are diýersiňizmi? Yes, there are diýersiňiz, right? Sebäbi köplükde gelip dur. There are books on the table, right? Ba, näme ba, nirede ba, right? There are books on the table. İkinci edelim. There gap 5 eggs in the fridge, right? Холодильникte 5 tane yumurtka var. Fridge, холодильник. So, there is goýarsyňyzmy ýa-da there are goýarsyňyzmy? Yes, there are goýarsyňyz. Sebäbi 5 eggs, 5 tane yumurtka köplükde gelip dur. Ba, there are, näme ba? 5 eggs, nirde ba? In the fridge, right? Холодильникte. Fridge, холодильник. Üçüncü edelim. A pen in my bag, right? Sunkamda ruçka var. Bir manini anlatýar diýipdik. Onda there is a pen in my bag, right? Bir ruçka var sunkamda. So, many people in the bank, right? Bankda köp adamlar bar. Many people, köp adamlar köplükde gelen üçün there are many people in the bank diýer. Gelin indi bolsa, there is ve there are yokluk ve sorun sözlemlerine seredelim. Meselem seredin. There is a pen on the desk. Taň üstünde ruçka var.
there is näme a pen near the on the desk, right? Ve kaçan siz şonu yokluğa uğuracak bolsaňyz, ona şun ýzyna biz not berýäs. Okay? Ve gys kalıp isn't öwrýäs. Yani is not'un gys kaldylan formasy isn't. Okay? Are not'un gys kaldylan formasy aren't. Okay? So, there isn't a pen on the desk. Partaň üstünde ruçka yok. Right? Yani plan yerde bir zat yok manysynda. Ve sonra öwreňizde şul iziňiz siziň öňe geçýär. Right? Not aýrýar. So, is there a cat on the chair? Meselem, stulçyň üstünde pişik bar mı diýip soraýar. Right? Is there a cat on the chair? Right? Aslında pozitif sözlem edemizde there is a cat on the chair diýär şeýledem. So there is a cat on the chair. Onna stulçyň üstünde pişik bar diýdigimiz bolýar, right? There is a cat on the chair. Sonra öwreňizde şol izi öňe geçirýäňiz. Is there a cat on the chair? Right? Şolar ýaly. So yokluk edeňizde de there isn't a cat on the chair diýäňiz, right? Yani stulçyň üstünde pişik yok manysynda. Gelin indi bolsa men size türkmençe aýdaýyn, siz hem şonu inglizçe öwreniň. Meselem, sunkamda 2 tane galam bar. Näde aýdarsyňyz? Onna 2 tane galam, 2 pencils, right? Olay hem köplükde gelip dur. Şoň üçin hem siz there are aldyňyz. There are 2 pencils in the bag. There are 2 pencils in the bag. Otowda bir çağı bar. Näde aýdarsyňyz? Otowda bir çağı bar. Bir çağı, a child, right? Onna there is bolar. There is a child in the room. There is a child in the room. Gelin indi bolsa ingliz tilinde eşikler näde diýip atlandyrylýar, şonu öwrenelim. So birinji address. Address. Dress koýnak bolýar. For example, there are 50 dresses in my wardrobe, right? There are 50 dresses in my wardrobe. So a t-shirt. A t-shirt futbolka bolýar. Любой bir geýän futbolkalaňy t-shirt, okay? It's a t-shirt. Ýöne şeýlerak görnüşindäki nemeler bolýar. Right? Şeýle gyzlar geýýär. Ana muňa top diýäs. Okay? Yani zadyň üstüne lamkalça geçecek geýýärler. This is top. Okay? That's a top. Bul t-shirt. So, a shirt bolana olanlaryň geýýän rubaşkasyna a shirt diýär. Okay? For example, there are 2 shirts in the bag, right? So, a skirt yupka bolýar. Gyzlan geýýän yupkalaryna a skirt diýär. Jeans, jinsy. Shoes, koşlar. Socks, joraplar. Ünsveren bolsaňyz jeans, shoes, socks, ýene şurada trousers, trainers and shorts. Şulara ünsveren bolsaňyz hemmet köplükde dur, yani es dur şeýledem. Shoes, socks, shorts, trousers, trainers. Hemmet es bilen dur köplükde. Ýöne bul köp manyny aňladan okdan 2 tane parly zatlar bolsa, hökmen biz köplükde aýtmaly bolýar. Jeans diýende meselem 2 ayak, 2 para. Şoň üçin hem jeans. Shoes тоже 2 tane para. Socks olam 2 para. Shorts olam 2 tane ayağa geýilýär. So trousers hem şonu ýaly, trainers hem şolar ýaly. Yani 2 paraly bir zat bolsa, biz şonu köplükde aýtmaly bolýar. Ýöne ol köplük manyny beren ok, yani bir bolup biler. Ýöne meselem 10 tane jorap ýa-da 20 tane balyk zat diýjek bolsaňyz, pair ulanmaly bolýar. Meselem 3 pairs of socks. Right? Jorabyň 3 jübit jorap, right? 3 pairs of socks. So, pairs that ulanylýar. 2 pairs of trainers, right? Ýa-da 2 pairs of jeans. 5 pairs of shoes, like that. So, ýaňdan çykarmaň, meselem özlerine göni goşamdak 5 jeans ýa-da 5 trousers diýip sebäp bilen eýem özleri köplükde dur. Şoň üçin oňa biz pairs sözüni goşmaly bolat, okay? I have, for example, 5 pairs of socks, right? Men 5 jübit jorabym bar. Shorts bolýar. A coat, palto. A blouse, diýilen geýän bluzkasyna blouse diýilýär. Trousers, balyk. Trainers, krasowka. One more time. A dress, a t-shirt, a shirt, a skirt, jeans, shoes, socks, shorts, a coat, a blouse, trousers,
trainers. Indi bolsa size kiçiräk bir yumuş. Öz nemäňizi açyň, şkafyňyzy açyň we nämäňiz başgadatlara seredin. We there is there construction ulanyp sözlem düzüň. Meselem, there are 10 pairs of socks in my wardrobe. Like that. Şonluk bilen there is there construction ve close diýen temany tamamlaýat. Aşağıda videolar, öýüşler, zatlar berkiden gaýtalan praktik edin ve yumuşlar ýerine ýetirin. Bye bye.